Elhamdülillah ýetdik şu gürrüňe. Şu ýaňky Fezail-i Dewazzah Mahy Kameri diýip kitap ýazylypdyr. Bu tagardyr her ýylda Gara çarşenbe diýip bergileri ki paýlanýar. Musulman dogan. Şuň hakynda biraz bir muhtasarrak gürrüň edesim gelýär. Awala Fezail-i Dewazzah Mahy Kameri muhterem musulman doganymyz zähmet çekip kitap ýazypdyr. Eý kaş ki şu kitaby muteber kitaplardan alan bolsady. Mütäessifana ulakan ýalňyşlyk adam ştada oklaýar. Adam ştada Safi bisinde Pygamber aleyhisselamdan hadys getiripdir. O farsysyny ýazypdyr, arebisi men beşşereni bi huruji sefer beşşertuhu bil cenne. Pygamber hadys getiripdir ki her kes haberi tamam şudan imma rabbe men dehat Beşaret-i behişt-a be umidem. Ýagny her kim safar aýy çykdy diýip aýtsa, Pygamber men şony jennet bilen buşlaýan diýipdir. Ine ýerde Mowzuat Ali Kaýry rahmetullahi aleý safeýe diwisto bisto penç. Eýni şu hadisi getirýär. We aýtýar ki diýär näme la asla lehu diýär. Şuň aslen bir bonýady ýok. Şu kep ýalandan bir pygambere nisbet berlen kep, şu kep dogry kep däl diýipdir. Bular bir gürrüň. Oşa bergede-de Inelekem Fezail Devaza Makameli de getirip de muallifi şu metlebi seffiyi bissi do bissi sesinde Gara çarşenbe diýip bir si metalpleri beýan etdi musulman dogan men şoňa hakyny aýdaýyn. Oşa bergede her ýylda paýlanyp barýar. Uly iliň arasynda paýlanýar. Hazreti Şeýh Muhammed Gaus O da erebi at tutulanda Muhammed bin falan, ýa Muhammed Gaus bin falan bin falan. Şuň enesi atasy kim ki biz şuny tanýaýly. Erebi ata şu forma edilýär. Şuň bonýady ýoklugyň üstünde naganlyk bolýar. Der kitaby Jawahirul Hamis bu kimiň kitaby, kim ýazypdyr, kim bozupdyr, Hanefi mezhepde kuçukdirin etibar ýok. Onda şu el kitabynda aýtýar ki her ýylda 320 müň däne sised bist hezar bela inýär diýýär we hemmesi-de şu çarşenbe safar aýyň ahyrky çarşenbe inýär we şol gün Ýylyň bir gaty kyn günleri, şo taýdan türkmenler şoňa näme diýip aýtýar, gara çarşenbe diýip aýtýarlar. We şu parym, şu parym näme etmeli bolýar? Şuň hakynda namaz okyn bol diýipdir musulman dogan. Otam şuň üstünde muhtasar men bir gürrüň edeýin. Awal-awalda musulman dogan, belanyň nazyl bolmaklygy, belanyň inmekligi ne bir aýamyň repti bar, Ne bir adama repti bar, ne çopanyň taýagyna, ne gelniň aýagyna, ne palan gün sähetliginden, ne ýyldyz palan ýerliginden, ne şaňsyçy musulman dogan, belki belanyň inmekligine iki däne sebäp bar. O näme? Ýa imtihan şi, ýa bela şi. Imtihan bir adam imtihan bolýar, kelle ýagaty imtihany bolsun. Belalykda näme bolýar? Meniň bolup ýörşümde bolýar musulman dogan. Otam şo taýdan bolsa geleli Kurana. Aýa Kuran şu meselemi bize näme açyklapdyr? Ahadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu meselemi bize näme açyklapdyr? Ine rekemde Kurana geleydi. Sure-i Nisa aýy heftado no. Bardan okydan görnüşdädir. Sure-i Nisa aýy heftado no. Allah Teala açyklap aýdypdyr. Ma asabeke min hasana fe min Allah. Size eger bir gawlygy ki ýetýär, Ol Allanyň fazly, hakykatandan tamamy gowulykdyr, eger Allah Tagala adlyna salsa, maňa saňa hiç zat ýetmeli-dä. Ma asabeke min hasenetin fe minallah. Size her bir gowulygy ki ýetýär Allanyň fazlyndan. We ma asabeke min seýýe, seň başyňa bela gelýär, muşkilat gelýär, o nirden? Fe min nefsik diýipdir Allah Tagala. Öz bolup berşinden, Sapar aýdan diýen zady ýok. Çopanyň taýagyndan diýmäpdir, gelniň aýagyndan diýmäpdir, şaňsy-da diýmäpdir. Palan gün, palan gün bilmeýär, sähetde, ondan ne? Ýyldyz palan ýerde, ondan ne-de? Alla näme diýýär? Alla bolup bersin-den diýýär musulman dogan. Hadysymyz nire boldy? Sure-i Nisa, aýy heftadyn o. Ondan soňra, şuň yz ýanyna hadys getirýär. Ve ma asabeke min seyye fe min nefsik diýýär. Seň başyňa bela gelýär, bolup bersin-den. Eý, bidemmike iktisebtehu. Şu şo bir günä direkli geligini ki sen şony kesip etdiň diýe. Soňra Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadys getirýär ki her bir zady ki falan falan suratynda bolýar illa bi zembin. Şu günä direkli diýip Pygamber. Şu aýdan gündüzden safar aýdan ýa ýene bir zat diýen zady ýok musulman dogan. Ondan sonra gelýär ýene de Sure-i Şura. Aýeýe sisin bardan gözläň. Allah Kuranda aýdypdyr, Ve ma asabekum min musibe Ol bir kynçylyk size musibatdan ýetişýär. O nämeden? Fe bima kesebet eydikum öz elleňiziň etýän işinden, ýagny amallaryňyzdan we ýafu an kesir. Allah Taala näme etýär? Köpüsini maaf etýär diýýär. Nälekem şonuň tefsirini getiripdir sahabe. Tefsir-i Teberi, Eý bima ijteremtum minel âthâmi beýnekum we beýnehu, siz şu öz araňyzda jürm etdiňiz, günah etdiňiz, şo sebäpden şu araň şu bela siziň başyňyza geligil diýýär. Otam şo taýdan barahym pitada Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýaňky hadysyny getirýär ki her bir kim müşkile köçüşýär, ara falan bilen aýak samana Ýarylýar, bir damar gyrylýar. Haýsy bir kynçylyga köçüşýär, illa bizenbin, meger günä derkilip. We ma ýafu anhu ekser. Allanyň afw etýäni beter kän diýipdir musulman dogan. Osam şo taýdan görde, şu bir agyda ýeke safar aýda falan bolmaly. Onda bela gelmeli, şu bir zat ýeke Kuranyň we Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdan keplerini ters. Ondan sonra da palan gün nehis diýmekligiň özüniň üstünde gürrüň barda. Palan gün, palan gün nehis bolmaly, bir zat bolmaly. Ýok musulman dogan. Nuhuseti eýýam indi aýrylypdyr küllen. Geçen zamanlarda bolsa bolamaly. Emma Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň berekedine nuhuseti eýýam küllen aýrylypdyr diýýär. Ony kim aýtýar? Imam Rabbani rahmetullahi aleyh aýtýar. Ala men ýerini okyp bereýin. Emma oça baraýly Kurana. Sure Ýasin inelekem aýeýe hijde nuzehen bardy wede wagty ki aňyrdan Mubelligany dini dini Allah gelýärler. Tebliğ etýärler, tebliğ etýärler, tebliğ etýärler. Bular haky kabul etmeýärler. Bulaň başyna bar ahim şu bolup ýörşlerine bir si belaýalar, muşkilatlar gelýär. Otam ýaňky kafirler, müşrikler gelip mu'min muhlis bir mubelligany diniň mukabylynda durup şuny aýtýarlar. Kalu aýtdylar, inna tatayyarna bikum. Biz size faly bet aldyk. Siziň gelmekligiňiz bilen biziň başymyza şu belala geldi. Le illem tentehu, eger şu alyp barýan ýoluňyz el çekmeseňiz, lenerjumennekum, biz sizi daşlap öldüreris. We leyemessennekum minna azabun elim, bir gaty azap biz size biziň tarapyndan size ýeter diýdiler diýe. Eger şu alyp barýan el çekmeseňiz, o näme diýip? Inna tatayyarna bikum, biz size faly bet aldyk. Siziň gelmekligiňizden, siziň bolup berşiňizden, siziň şu nuhusa gadamlaryňyzdan, siziň aýagyňyzyň agyrlygyndan diýen ýaly türkmen dilde siziň biziň başymyza bela geldi diýip aýtýar. Olar näme diýýär? Kalu tairukum ma'akum. Aýn zukirtum siziň betfalyňyz, siziň başyňyza gelýän muşkilatlaryň hemmesi näme? Siziň öz bolup berşiňizden diýýär. Tefsirine görä, tefsirinde şeý diýip aýtýar. Kalu lahum aýtdylar diýýär. Ma bikum et-taýru bina, walakinnekum kawmu ahlin ma'asilla we atham kad galabat aleýkum. Biziň biz tarapdan malahym size bir betfaly zat gelmeýär. Bir kişi gelýän zat näme? Siz özüň ähli maasi günä etýärsiňiz. Şo günäleň nuhusaty size galyp gelip, şu bela näme edip dur diýýär. Siziň başyňyza gelip dur diýýär musulman dogan. Otam şo taýdan wada, şu agydaky şuny gelip de barahym, falan gün nehs diýmeklik Ýa falanyň nuhusatyndan, falan aýyň nuhusatyndan biziň başymyza bela gelýär diýmek üçin musulman dogan saf sada agydy Kurany iş ters. We Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdan mübarek kepini ters. Ondan sonra geleýli, şuň üstünde gürrüň edeýli. Ki nuhusat aýam aýasy baham ýa ýokmy? Imam Rabbani rahmetullahi aleyh mektube diwisto penjao şişiň iň ahyrky belgesinde, ahyrynda, ona porside buden. Ki der her mahi erbab defteri evvel mektubu dibisi pencaşişte. Porside buden ki der her mahi erbab hadis eyyam menhi karar den ve hadisi ra derin nagl mi fermayen. Çe bayet yer? Palangun palangun etmeliler, palangun palan etmeliler. Hadis getirýärler, näme etmeli? Onun valid fakir rahimehullah mi fermud ki Şeyh Abdullah ve Şeyh Rahmetullah ki az akabir muhaddisin buden ve der harameyn işan mulakkab be şeyheyn buden be tagribi be Hindustan amede buden. Mi fermuden ki an hadis der Kermani Şarih Buhari nagl kerdi, emma zeif est. Hadis sehih derin bab el eyyamu eyyamullah vel ibadu ibadullah. Günah Allah'ın gulları, bende de Allah'ın bendeleri, başa bela gelmeýär, günden gelmeýär. Asli hadis, şu hadis, şuny tutmaly diýipdir. Ve niz mi fermudan ki nuhusete eyyam be veladete rahmete alemin aleyhi ve ala alihi es-salatu ve teslimat zail geçti. Eyyam-ı nehisat nisbet umama ma tekaddem budu ve emele fakir niz berhemin est. Ve hiç ruzi rabber ruzi digar tercih nemiden. Ta anke terjihan aşara mälum kene. Bir juma bolýar, ara alaý bolýar, şoňa meňzeş zatlar bolýar. Ol günüň bir has-has öz fazileti bar, oňa gürrüň ýok diýýär. Emma başga günler hemmesi Allanyň ýanynda desseň, bela geljek bolsa nämeden gelýär musulman dogan? Kuran şuny aýtýar, bolup berşimizden gelýär. Ýa imtihan diýýär. Resulullah sallam näme diýýär? Şu diýýär, bolup berşimden diýýär. Ineleke nuhusete eýýam diýen falan zat bir zat eke, ähli sünnet wal jemaatyň ulamalarynyň Takygyna musulman dogan şu külden bir gabyly kabul kepdär musulman dogan. Ondan sonra ýeteýli akbaly fukaha. Inälekem Molana Eşrefeli Tanewi rahmetullahi aleyh öz hotabatynda we de Eşrefeli Tanewi rahmetullahi diýen adamlar kim? Munlar hulasa tanýaýly. Eşrefeli Tanewi rahmetullahi aleyh. Ustady Mowlana Zafar Ahmedi Osmani rahimullah. Mowlana Zafar Ahmedi Osmani diýen adamlary Ehli as-Sunaniýe diýýär. Siz ulamalary bilýärsiňiz ki, 21 ila 23 jeltde şol sutun-u fakarat mezhebi Hanefi der mesaili der delaili hadisi fykh Hanefi şu. Otam şu bir arada bir etibarly alym Şu form bir muteber bir işi ki biziň hiç wagtda elimizden gelmeýän zatlary şolar Hanefi mezhebi hakynda zähmet çekip ýazypdyrlar. Şoň ussady Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh eliniň aşan ýerden kitap şo. Onda ştada El hutbetul erbaun fima fima fi safar. Safar aýyň hakynda bir sizatyň hakynda hutba aýtjak. Şoň hakynda bir sizatlary musulman dogan şu işaret edipdir. Onda aýtýar emma Ba'd faqad hana şehru safar. Safar aýy diýe ýakynlady diýe. Ýeteşäemu bihi ba'dun nas we ýetetaýýar. Nagadar adamlar şi safar aýy gelýär diýip diýe şun şum bilýärler. Şunda bela gelýär diýip aýtýarlar. Kema kan ahlul jahiliýe ma'a hadal i'tiqad ýebtedi'une fihi en-nesi'un nukur. Ähli jahiliýet näme etýärdiler diýe? Nesi etýärdiler diýe. Nesi diýerleri dört aý haram aý. Şu dört aý Rejep aýy bar, Zilkada bar, Zilhijje bar, Muharrem bar. Olar wagtyky uruşmak bolanlarynda näme diýerler müşrikler? Uruşjak bolanda hamana gelýärler, Erjep aýda uruşmaly bolýar. Ony Erejep aýy başga bir ýere geçirýärler. Näme diýeli? Ta bul aýda hem Muharrem aýda uruşmaga haram diýerler müşrikler. O Erjep aýy başga ýere geçeýli, göýä ki biz haram aýda uruşmadyk. O samsyk nadanlar şuňa düşünenok ki bar, nahak uruşmak her wagtda-da haram şey. Lazym däl ki hetmi haram aýda bolanda haram bolsun. Ozam olar şo borum özlerine bir ýol döredip diýä, näme etdiler diýä? Ýebtediune fi ennesun nukr fe ebtelehullahu taala bi kawlihi innemen nesiýu ziýadetun fil kufr. Olaryň kefiniň batyllygyny hakynda aýeti Kuran inip muny küllen batyl etdi. Ki biziň kefiňiz siziň kefiňiz dogry däl. We keda şunuň we kezalike şunuň ýalak Nefa Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem eş-şume we-t-tyýarete bihi hususan we bi kulli şeýin umumen. Pygamber aleyhissalatu vesselam de şumiyeti umumy suratynda we hususy suratynda näme etdi diýe? Nefy etdi diýe. We ezaha bi hada nefy anna humumen we umumen. Ondan sonra Pygamber sallam hadysynda aýtýar, Pygamber sallam aýtýar, la adwa we la tyýara we la hamma we la safar diýip diýe. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem meriçiniň ýokalaşma, ýokaşmaklyk diýen bir zat ýok. Guş uçuryp-da bar ahym guş sagy degende gitip ýa sola gidende gitmeli diýen gürrüň ýok. Wa la hama 1500 juda gana, wa la safar. Safarda-da Pygamber sallam şumiyet ýok diýip diýe. Soram Kale Muhammed ibn Raşid diýip diýe. Ştada bir däne muhaddisem beýan etýä. Ýeteşäemune bi duhulun safar. Adamlar Safar aýy şum bilip, safar aýda şeýle-şeýle bela gelýär diýip etikat etdiler diýýär. Fakalen Nebiýýu sallallahu aleýhi we sellem la safar diýip diýýär. Pygamber diýip diýýär, safarda şumyýet ýok diýip aýtdy diýýär musulman dogan. Onsoň ondan soňra bir hadys gelýär ştada. We ma ruwiya ennehu aleýhissalatu wesselam kale eş-şumu fil mer'ati wed-dari wel-faras fe huwa ala sebilil fard diýýär. Pygamber bir hadysynda gelipdir, şumyýet bolsa, zenanada boljak, öýde boljak, atda boljak, Bu diýe alal sebilil farz, ýagny eger bir zat şumyýet bir zatda bolasa, şu üstünde bolmaly. Halyňki şu üç zatda-da şumyýet ýok. O näme diýip, Pygamberimiz başga bir hadysynda aýdypdyr diýe, Ve in takunun ve in takunit tiýaratu fi şeýin fe fi daril vel ferles vel mered. Eger bir zatda şumyýet bolsa, şoň üstünden fal almaklyk bolsa, onda şu üç zatda bolar. Halyňki şumyýet hiç zatda ýok we hiç bir zatdan hem musulman dogan şu suratynda fal almaklyk dogry däl diýe. Ondan soňra şyň Hutbe-i Eşref Ali Tani rahmetullahi aleyhiniň eteginde Molana Mehmet Şefi Osmani rahimehullah Mufti Tagyň dädesi Gara çarşenbäň hakynda aýdypdyr, Or ek resm isma ahyry çarşenbe ki murevvec he, ye bi bilkul bi esl he diýipdir. Ahyrky çarşenbede falanca falanca bolmaly diýip aýdylýar-a, bul hem bilkul bir musulman dogan batyl kep diýipdir. Onsoň ýöne gürrüň şuň üstüne. Ki bir oýlanmaly, ne form bolýar, biz näjire aňlaýly ki alyp barýanyň haklygyny. Barha barha aýtdym-a. Etmeli iş näme? Hanefi mezhebiň muteber kitaplaryna barmaly. We bular da biz Hanefi diýip durlar ki. Näme diýip şu ýalňyşlyklar bolýar? Näme diýip agaý falanyňky gelýär, Isbaty şiniden erwahy mordegan diýip kitap ýazýar. Hanefi mezhebiň orta arasyndan bölüp, bir gapdal hidaýatda, bir gapdalynda gümrahyýet goýupdyr. Ýa agaý muhteremiki gelýär, Dewazzah, Fezail Dewazzah ma kamary diýip barahym kitap ýazýar. Şu gadar ulakan ýalňyşlyklar nirden gelýär musulman dogan? Şuň muşkili nirde? Şuň muşkili mu'teber kitaplardan tahkyk edilmeýänligi gerekli. Ýogsam şu kitaplary ki biz okaýas, aşa-da okyp bilmän duran aga. Şulary okaýmaly. Emma näme edilýär? Şo tagsyrynyň aýdanyna daýanýar. Şon tagsyry Erşadut Türkman diýen bir kitapda Gara çarşenbe bar diýipdir. Baba, seň tagsyryň kimde bolanda Allama Leknewiden göňde däl ahy. Ehtiram sylag jaýynda. Emma Allama Leknewiň derejesi şondan göňde. Hemme jemgyýetinden göňde. Şony gözläp ýazylsa, onda bu derde bela biz düşjekkä musulman dogan. Hem sen gözle. Geleli Fezail Devazame Kamaryň Malahim tahkyk matalybyny gözläli ki eý kaş ki şu näme dedi Hanefi mezhebiň kitaplaryndan tutdy. Aýtýan kitaplaryny okyp ben. Riyazus Salihin. Örwede Fezail Devazame Kamary. Sen Hanefi mezhebiň şan hakyny näme etdi? Bir gözle sen şuna uça. E uça sen Hanefi mezhebiň gözle. Ondan sonra baş yerden getiren aýby ýok ahy. Ondan öňçe Hanefi mezhebiň fykhyny gözle. Riýaz Salihin, kimiňki? Şafii mezhep. Sahih Buhari, Allah Imam Buhari rahmetullahi aleyh, ki kullen fukahalaryň içinde-de. Ondan sonra gelýär Fıkh Ahnafda terjime Feyz Muhammed Beluç. Bir muteber ýilik bar da sen. Feyz Muhammed Beluç ýani bola sen men ýaly ýaş oglan. Men mulagat edip baryp dostana bäs eden adamym. Muhsar Ehya Ulumuddin kimiňki? Imam Gazaliňki, Şafii mezhep. Kimýa Saadet kimiňki? Imam Şafii mezhep, Imam Şafii mezhepden. Ondan sonra gelipdir Erşad-ut Türküman ile mezheben Neman kimiňki? Şu mantygaň malahym ulamalarynyň birikiňki. Ondan gelýän Nezhetul Mejalis, Durretun Nasihin, o şuňa meňzeş Mewlidname Hezreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimiň kitaby? Aýa muteber kitapmy şi? Genjini Adab-y Islami, Fezail we Fewaid-i Ruze, falanyňky, falanyňky, musulman dogan, şular muteber kitap däl. Muteber kitaplygy haçan belli boljak? Geleli Hanefi mezhebiň fukahalaryna arz ediş kitaplary, şu fukahalaryň aýdan keplerini ters bolmasyn göze sürme etmeli. Ine arkan wada iki däne kitabyň adyny men aýdypdyr. Şuň üçin ulamalaryň aýdan kep ikisiniň hakynda deýin. Nezhatul Majalis Darutun Nasihin. Molla Kary rahmetullahi aleyh mowzuatynyň başynda şu hakynda getiripdir. Iki däne kitap näme heýsiýeti bar diýipdir. Onda diýýär, "Ve minel kutubul meşhune." Safiha bütünde gelýär. Mukaddemetinde wakaga aýdypdyr. Ve minel kutubul meşhune bil mewzuat vel hurafatil İsrailiye. Bir kitaby bar ştada doly mewzuat ýalan keplerden hurafat İsrail içinden doly näme? Kitabu Nezzetul Mejalis. Şu kitaby ki sahabe Fezaile devaza makamyny islah etýär ahim. Duruşy bilen malahym bi eslo bi bunyat kep diýipdir. Ondan sonra Durretun Nasihin diýen bir kitap bar. We Kitabu Durretun Nasihin. Ta'limi Huwaýri, El-Metlubu Bulag falan falan. Ra'aytu fe ida fihi belaya. Belalar bar şu kitapda. We ahadithun batyla la asla leha. Bir ahadisler ýa ki batyl, hiç bir bonýady ýok diýipdir. Muhterem musulman doganym, sen iki kitap ýazdyryň-a. Sen ýani ýalňyşmaýan ýokdur. Her kim ýalňyşýar, hemmejigimiz ýalňyşýar. Tenha kitaby ki şondan ýalňyş çykan bolsa, ine şu Allanyň kelamy. Men barha-barha şu gürrüňi aýdyp geçdim. Eger biz hem ýalňyşmajak bolsak, günäkär bolmajak bolsak, uly il Türkmenistan, alemi jahan islamy, bu nauzbilla, özi bir gümrahy bar, men özüm gümrahy edip, men özüm bar hem günäkärçilik edeýin. Bu adamlar men gümrah edeýin. Biz şuň hakynda gaty Allahdan gorkmaly musulman doganym.